Tamam. İsenlik oğlan öz en atasyna öýlenesi gelýärligini her tüýsüjek edip aýtjak bolýar. Meselen Pergat, Muço. sen näde aýtdyň? Nämen aýtdyň? Öýlenesi gelýärligiň. Ay aňandyrlar da dost. Hereketinden el yüzünden. On niýek bolsaň, menem ýüzüm herkiljek etip gördüm. Gaýta oğuljugum yaranok diýip bir aý balisada sakladylar. Ana şondan soň men öz toý edesim gelýärligini şeý diýip aýtdym. Banan salım köşüňe haçan kada eýgerje salaryn isen yene kaka mena öýlenje körpe oglum goçaklaya doýgularym gıcıklaya düşte şeytan kucaklaya kaka mena öýlenje ere çıkıp gittim ele toy edip durmaysa gülle bu yaştan soň neme gerek kaka mena öýlenjek öýlenjek bu yaştan soň neme gerek kaka mena öýlenjek İstefare saçlı olsun Oyu tülen kaşlı olsun Hatya gödi çaşı olsun Kaka mena öýlenjek Eşiklemde yoktur ütü Men onsuzum derdim yetik Gerek bolsa karda batıp Kaka mena öýlenjek Elimde kayn tilgentdim Oturmaka bar kelentim Üstü bilen internetin Kaka mena öýlenjek Bay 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 öýlenjek Öýlenjek Gerek bolsa karda batıp Kaka mena öýlenjek Anamlaryny ödedim Men senden rehim ededim Sizden ýagatnap ýadadım Kaka mena öýlenjek Yıllar saçyň aklapdyr Ýüzüň nurun ýoklapdyr Ýaşyň artyk küýsepdir Way kaka mena öýlenjek May bay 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 öýlenjek Öýlenjek Yıllar saçyň aklapdyr Kaka mena öýlenjek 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 Ýaşyň aktyp güýsepdir Way kaka mena öýlenjek Dro Ay şaltırak uyurcak golyanna dost. Näme din? Çaltırak öýürüň Çaltırak çalma läl ýöne Kaka mena öýlenjek